Salam, Atavatan TV Tube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 29-njy noýabryndaky sanynda. Azerbaýjanyň SOCAR kompaniýasy Aşgabatda wekilhanasyny açdy. Aşgabatda Geýdar Aliýewiň 100 ýyllygy mynasybetli konsert geçirildi. Expo 2030 bütindünýä sergisi Saud Arabystanda geçiriler. Kuraş boýunça dünýä çempionaty Türkmenistanyň üstünligi bilen tamamlandy. Mähriban tomaşaçylarymyz, geliň indi bolsa habarlarymyza has giňişleýin geçeliň. Azerbaýjanyň SOCAR kompaniýasy Aşgabatda wekilhanasyny açdy. Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikail Jabbarow Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda iş saparynda bolmagyň çäklerinde öz ýurdunyň döwlet nebit kompaniýasynyň wekilhanasynyň edarasynyň açylyş dabarasyna gatnaşdy. Bu barada azerbaýjan metbugaty habar berýär. Azerbaýjanyň meşhur döwlet nebit kompaniýasynyň wekilhanasynyň edarasynyň açylyş dabarasyna Türkmenistanyň Prezidentiniň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisi Aşyrguly Begliýew hem gatnaşdy. Türkmenistanda amala aşyran saparymyzyň çäklerinde SOCAR kompaniýasynyň ýolbaşçysy Röwşan Najaf bilen bilelikde SOCAR-yň Aşgabatdaky wekilhanasynyň açylyş dabarasyna gatnaşdyk. Bu başlangyç Azerbaýjanyň nebit kompaniýasynyň Türkmenistandaky işlerini uzak möhletleýin esasda berkitmäge, şeýle hem iki ýurduň energetika pudagynda umumy bähbitlere esaslanýan hyzmatdaşlygy alyp barmaga ygtybarlydygyny görkezýär diýip, Mikail Jabbarow belläp geçdi. Aşgabatda Geýdar Aliýewiň 100 ýyllygy mynasybetli konsert geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet medeniýet merkeziniň Mukamlar köşgünde Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen bilelikdäki gurnamagynda Azerbaýjan halkynyň umumymilli Lideri Geýdar Aliýewiň doglan gününiň 100 ýyllygy mynasybetli Heýdar Aliýew Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň doganlygy atly konserti geçirildi. Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň habar bermegine görä, konsert başlamazdan ozal Mukamlar köşgüniň foýesinde Geýdar Aliýewiň durmuşyny hem-de durmuşa geçiren işlerini, şeýle hem Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ähmiýetini açyk görkezýän fotosuratlaryň sergisi guraldy. Konsert maksatnamasyna Azerbaýjanyň ykdysadyýet ministri Mikail Jabbarow, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Batyr Atdaýew, Aşgabatdaky diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylary, şeýle hem jemgyýetçilik hem-de köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdy. Konsert başlamazdan ozal çykyş eden Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçisi Gismet Gezalow azerbaýjan halkynyň umumymilli Lideri Geýdar Aliýewiň iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň ösdürmegine goşan goşandy barada gürrüň berdi. Azerbaýjanyň Mugam ansamblynyň hem-de Türkmenistanyň simfoniki orkestriniň bilelikde gatnaşmagynda azerbaýjanyň halk aýdymlaryny hem-de kompozitorlaryň döreden tanymal eserleri ýerine ýetirildi. Azerbaýjan halkynyň aýdym-sazlary konserte gatnaşyjylarda uly täsir galdyrdy. Expo 2030 bütindünýä sergisi Saud Arabystanda geçiriler. Halkara sergiler buýrasyna agza döwletleri 2030-njy ýyldaky Expo bütindünýä sergisiniň geçiriljek ýeri hökmünde Saud Arabystany saýladylar. Bu barada Halkara sergiler buýrasynyň metbugat gullugy habar berýär. Expo 2030 bütindünýä sergisini guramak üçin üç ýurt dalaşgärlik etdi. Saud Arabystany bilen bir hatarda Koreýa Respublikasynyň Pusan şäheri hem-de Italiýanyň Rim şäheri halkara sergini guramak ugrunda bäsleşdi. Halkara sergini guraýan döwleti saýlamak üçin gizlin bir döwlet, bir ses ýörelgesi esasynda elektron ses berlişik geçirildi. Saud Arabystany birini tapgyrda ses beren ýurtlaryň 119-synyň sesini alyp halkara sergini gurnaýan ýurt hökmünde saýlandy. Soňky gezek Expo bütindünýä sergisi 2020-nji ýylda Dubaýda geçirildi. Oňa 24 million syýahatçy gatnaşdy. 2025-nji ýylda Expo bütindünýä sergisi Ýaponiýanyň Osaka şäherinde guralar. Kuraş boýunça dünýä çempionat Kuraş boýunça dünýä çempionaty Türkmenistanyň üstünligi bilen tamamlandy. Paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçesiniň Başa-baş söweş sungaty sport toplumynda kuraş boýunça on dördünji dünýä çempionady milli sportumyzyň ajaýyp ýeňşi bilen tamamlandy. Bu ýaryş dünýäniň dört yklymynyň, Aziýanyň, Afrikanyň, Ýewropanyň, Günorta we Demirgazyk Amerikanyň sport wekillerini bir ýere jemledi. Şu gezekki ýaryşda bolsa ýurdumyzyň ýygyndy topary bäş altyn, alty kümüş we dört bürünç medala mynasyp boldy. Şeýle görkeziji bilen biziň pälwanlarymyz medallaryň umumy sany boýunça beýleki toparlardan ep-esli öňe geçmegi başaryp, Altyn medallaryň sany babatda diňe Özbegistanyň ýygyndy toparyny öňe geçirdi. Özbegistanyň pälwanlary ýedi altyn, bir kümüş we bir bürünç medala mynasyp boldular. Baýrakly üçünji orny Gazagystanyň ýygyndy topary eýeledi. Bu ýurduň pälwanlary bir altyn, iki kümüş we üç bürünç medaly bilen ýaryşy tamamladylar. Bilermenleriň pikirine görä, sportuň şu görnüşindäki ýokary görkezijiler tälimçiler Dörtguly Tejenowyň we Şirin Kubaýewanyň yhlasly zähmetiniň netijesi bolup durýar. Tälimçileriň birinjisi iki ýyl mundan ozal Türkmenistanyň erkekler ýygyndy toparyna ýolbaşçylyk eden bolsa, ikinjisi Lebap welaýatynda kuraş sporty boýunça özboluşly mekdebi döredip, ençeme ýyllardan bäri zenanlar ýygyndy toparyna ýolbaşçylyk edip gelýär. Ýeri gelende bellesek, şu gezekki dünýä çempionatynda medal gazanan on bäş ildeşimiziň on dördüsi bu mekdepden çykan türgenlerdir. Hormatly tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek islän habarlarymyz şulardan ybarat. Şeýle hem türkmen elektrik energiýasyny Azerbaýjana ibermegiň mümkinçiliklerine garaldy. Täjigistanyň Prezidenti türkmen wekiliýetini kabul etdi. Gyrgyzystanyň baýdagynyň dizaýnyny üýtgediler. Messi 21-nji asyryň iň güýçli futbolçysy ýaly habarlary Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň atavatanturkmenistan com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk hoş sag boluň!